والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Oltor adamlar iki bir mescidini bana edipdiler, müminlere zarar yetirmek üçün, o kofirliğe takviyet vermek üçün, o müminlerin arasına tefrika o judalık salmak üçün, o mundan ol Huda bilen ve Hudaýyň Rasulü bilen jang etýän adama muntazir bolup, o şoňa gelende bir paýgah bolsun diýip, o şolara näme bu iş etdiňiz diýip aýdylsa, şonda qasam içerler ki biziň ýaxşylykdan başga niýetimiz ýok diýip. Ve Allah tebarek ve taala şahitdir ki şolar ýalançydyrlar. La taqum fihi abada لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Siz hergiz şoların falan mescidinde namaz üçün durmaň, yani şonda namaz okuýmaň. Tahqiq ol mescidi ki awwalky günde taqwaçylygy we Hudaýyň rezasy üçün bana edilipdi. Ol nihayetde şaýestedir. Siziň şonda namaz okuýmaňyza. Şol mescidde bir adamlar bardyr ki nihayetde pak bolmagy gowy görýärler. Allah tebarek ve taala pak bolýanlary gowy görer. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. Aya ol bir adamy ki özüniň emaratini Hudaýdan gorkmaklyga we Hudaýyň rezasyny talap etmege bana edipdi, ýaxşydyrmy? Ya ol bir adamy ki özüniň emaratini bir gorkup ýykyljak bolup duran gaýan başynda bana edipdi. Şol emaratda özüniň eýesi bilen jehennemiň oduny ýykyldy. Ve Allah tebarek ve taala zalim kavmi doğru yola hidayet etmez. La yazalu bunyanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum wallahu alimun hakim. Şoların tefrigi üçün salan mescitleri şoların qalbında hemişelik şek bolup qalar, meger qalplary qet'i bolup aýrylmagyna, yani ta ölýänçe. Ve Allah tebarek ve taala olaryň şol mescidini salmagyndan garazlarynyň nämedigini bilýändir we hakimdir. İnnallaha ishtara minal mu'minina anfusahum ve amwalahum bi anna lahumul cennah يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Tahqiq Allah tebarek ve taala müminlerden canlarını ve mallarını satın aldı, awazyna cennet berip. Şolar Huda yoluna jang ederler, kafirlerini öldürürler ve özleri de ölüp şehit bolarlar. Hak ve sabit bolan wa'dedir ve şu wa'de Tevrat'ta ve İncil'de ve Kur'an'da beyan edilendir. Ve kimdir Hudadan aňyrda wa'desini wefa etýänrak,
Pes şat bolun Huda bilen eden muameleňizden. Oşudur ulu baxt we ulu saadat.